Türkmenistan 8-nji awgustda 1-nji Hadar ykdysady forumunun öňü sirasynda guran ekologiýa leksiýasy bilen Guinnessiň dünýä rekordlar kitabynyň ýene bir sertifikatyna münasip boldy. Türkmenistanyň täze sertifikatynyň gowşurlyş dawarasy Amerikan satirigi John Oliver'iň Guinnessiň rekordlar kitabyny awtoritar liderleriň şahsiýet kultuny putulandyrmaga kömekleşmekde tanqidlan gepleşiginiň ýa-ýanyna gawat geldi. John Oliver awtoritar liderleriň rekordlar kitabyna girmegi ören gowgorýanlyklaryny, sebäbi onuň olara meşhurlyk getirýänligini aýdýar. Şol wagtda da satirik adam hukuklar guramalarynyň Türkmenistany adam hukuklaryny basgylamakda iň ýoğuz senzurada raýatlaryň döwlet tarapyndan gorkullyp saklanmagyny ýyllar boýy tanqid edip gelýänligini ýatladýar. Emma muňa garamazdan Oliver'iň satirik gepleşigine taýýarlanan iň uly mermer tort satirigiň aýtmagyna görä Guinnessiň rekordlar kitabyna girip bilmedi. Sebäbi satirik tortun ýüzüne atdan ýykylýan Berdimuhammedow şekillendirip, onu adam hukuklaryny bozup bolmakdan beter atlaryň hem mertebesini basgylaýjy hökmüne häsiýetlendirýär. The Times gazieti hem 14-nji awgustda bu mesele barada makala çap edip, Guinnessiň dünýä rekordlary Türkmenistanyň zalim hökümdary Berdimuhammedow öz awraýyny goglamaga ýardym etmekde aýyplanyny diýip ýazdy. Neşir dünýäde o diýen tanylmaýan kompaniýanyň bazar gullugynyň brendlere we hökümetlere rekord ýazgylaryna girmek üçin ideýa hödürleýänligini we olaryň berza edilmegine kömek edýänligini aýdýar. Türkmenistanyň daşky urşaw goýunça okalan leksiýa bilen gazanan täze rekordy Eýranyň Kaspy deňzi gününiň bellenýän wagtyna hem gawat geldi. Eýranly hünärmenleriň pikirçe, dürli keselçilikleriň ýaýramagy bilen deňze diňilýän ýa aktarylýan garlanylaryň arasynda düýpli baglanyşyk bolup, bu sebäpdäki ekologiýa problemlarynyň öňüni almak üçin gyssagly çözülmeli mesele bolup durýar. Adatlyk radiosynyň Türkmenistanyň goşununda gulluk eden bir esgeriň duýdansyz aradan çykandygy we türkmen häkimetleri tarapyndan onuň maşgalasyna ýardym berilmeýändigi barada habaryndan soň merhumyň howsarlaryna uly bolmadyk mukdarda azyk kömegi berildi. Bu barada Adatlyk radiosynyň Aşgabatda habarçylarynyň biri merhum esger Orazow Süleyman Gurbanaliyewic'iň howsarlaryna salgylanyp 14-nji awgustda habar berdi. Ýatlasak 29-njy iýulda Adatlyk radiosy 2000-nji ýylyň 6-njy iýununda doglan Esger Süleyman Orazowyň cesediniň 26-njy iýulda howsarlaryna gowşurylandygy barada maglumat çap etdi. Şondan bir gün öň degişli türkmen häkimetleri içki organlarynyň we beýnisiniň alınandygy aýdylýan merhum Esgeriň howsarlaryna jaň edip, onuň zäherlenip ölendigini aýdypdylar. Esger Süleyman Orazowyň maşgalasyna merhumyň 40 sowulýança belli günlerini bellemek üçin uly bolmadyk mukdarda maddi kömek berildi. Olara bir goýun, 50 kilogram tüwe, bir halta alma, ikinji sortdan bolan 20 litr paýta ýagy getirdiler diýip, howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli anonim şertde maglumat beren habarçy gurrun berdi. Habarçy bu azyk kömeginiň merhum Esgeriň gulluk eden harby bölümi, ýagny Guşudaky 2108 belgili harby bölüm tarapyndan guramalaşdyrylandygyny hem sözüniň üstüne goşdy. Şol bir wagtda habarçy merhumyň howsarlaryna 20 000 manat möçberinde mali kömeginiň beriljekdigi barada wada berilendigini, ýöne häzirlikçe bu ýardamyň gowşurulmandygyny hem belledi. Türkmen häkimetleri merhumyň howsarlaryna onuň 40 sowulýança bu mali kömeginiň beriljekdiklerini aýdypdyrlar. Ýöne heniz merhumyň 40 sowulmady. Şol sebäpli merhumyň maşgalasy bu mali kömeginiň beriljekdigini umyd edýär diýip habarçy sözüni jemledi. Maglumat üçin aýtsak, Türkmenistanyň harby gullukçylarynyň hukuk ýagdaýy hakyndaky kanunyň 19-njy maddasyna laýyklykda harby gullukçylar özleriniň harby gulluk borçlaryny ýerine ýetirýän mahalynda wepat bolan halatynda aradan çykanyň mirasdary bolup durýan maşgala agzalaryna deň paýda aradan çykanyň ýyllyk zähmet hakynyň 10 essesi möçberinde bir wagtlaýyn kömek pulu tölenilýär. Kakasy mundan 3 ýyl çemesi ozal ýogalan Süleyman Orazow Gurbanaliyewicz harby gulluga geçen ýylyň noýabrynda çağırlypdy. Adatlyk radiosynyň ýokarda görüň edilen ýagdaýlar barada Türkmenistanyň Gorunmak ministrliginden we İçeri işler ministrliginden kommentari almak boýunça eden ýygyderli synanşyklary häzirlikçe netije bermeýär.
Türkmenistanyň Lewap vilayetinde kombayn sürüjüleri şu ýylky galla oraw mövsüminde çeken zähmet üçin aýlyklaryny alyp bilmän. Gallaçy daýhanlar bolsa hasyl puluny natlaşdyryp bilmän kösenýär. Lewabyň Assanawawa, Halaç, Hojamaz, Amyderiýa sewitleriniň owa hyzmat edaralarynyň işgärleri hususan da kombayn sürüjüleri şu ýylky orak mövsüminde işlän haklaryny alyp bilmeýärler. Olar indi iýun aýynyň ahirinden bäri her gün diýenýaly owa hyzmat edarasyna gatnaýarlar. Ýöne häzirlikçe olara garaşyň diýip jogap berýärler diýip howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli gizlinlik şertinde maglumat beren Lewaply habarçy 14 awgustda gürrüň berdi. Lewabyň gürrüň edilýän etraplarynyň owa hyzmat edaralarynyň ençemi işgäri bilen söhbetdeş bolan habarçy zähmet haklarynyň öz wagtynda berilmeýändigi sebäpli kombayn we traktor sürüjüleriniň onlarçasynyň işden çekilendigini hem bellidi. Aýlyklar wagtynda berilmeýändigi sebäpli güzeran ýagdaýy öňden de erwet bolan sürüjüler işden çykyp daşary ýurtlary iş gözlegini gidýärler diýip habarçy aýtdy. Lewaply owa hyzmat edaralarynyň ençemi işgäri öz zähmet haklaryny alyp bilmeýän mahalynda käbir gallaçy daýhanlar döwlete tawşyran buğdoýunyň hasyl puluny henis hem natlaşdyryp bilmän kösenýär. Bu barada 13 awgustda habar beren Azatlyk radiosynyň Lewapdaky beýleki bir habarçysy bu kösençlikleri Köýtündag etrawynyň we Amyderiýa, Kerkiçe şäherçeleriniň gallaçy daýhanlarynyň başdan geçirýändigini bellidi. Kärenetçiler 400 kilometr çemesi ýoly söküp Türkmenawat şäherine gelýärler. Sebäbi olaryň hasyl pullary bank kartlaryna geçirilen bolsa-da, olaryň ýaşaýan ýerlerindäki bankomatlaryň ýekejesinde de nagt pul tapdyrmaýar. Ýöne Türkmenawatyň bankomatlarynyň öňünde de nowatlar uly diýip howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli anonim şertde maglumat beren habarçy aýtdy. Azatlyk radiosy owa hojalyk işgärleriniň zähmet haklarynyň gijikdirilmegi we bankomatlarda nagt puluň tapdyrmazlygy barada Türkmenistanyň owa hojalyk we daşky gurşaw goramak ministrliginiň we Türkmenistanyň Merkezi bankynyň Lewap vilayatynyň edaralarynyň kommentari alyp bilmedi.